Şundan soň Reb İsa başga 72 adamy belläp, olary özüniň gitmekçi bolýan ähli şäherlerine, yerlerine iki-ikiden öňünden ýollady. Olara şeýle diýdi: "Hasyl bol, ýöne işgär az. Şonuň üçin hem hasylyny ýygmaga işgär ýeberer ýaly hasyl eýesi Rebbe ýalwaryň. Gidin, ine, men sizi möjekleriň arasyna guzular kimin ýollaýaryn. Ýanyňyza gapçykda, torba da, çarık da almaň. Ýolda hiç kim bilen salamlaşmaň. Haýsy öýe barsaňyz, öňürti, öýüňiz awadan bolsun diýin. Ol öýde parahatlygy söýýän adam bar bolsa, siziň dilen parahatlygyňyz onuň üstüne iner. Ýok bolsa da, ýene öýüňize dolanar. Ol öýde galyp, olaryň berenlerini iýip için. Sebäbi işçi öz hakyna münasipdir. Öýden öýe göçüp ýörmäň. Bir şähere baranyňyzda kabul edilseňiz, öňüňizde näme goýulsa şonu ýiň. Ol ýerdäki hassalara şifa beriň we olara Hudaýyň şalygy size golaýlady diýin. Emma başga bir şähere baranyňyzda kabul edilmeseňiz, onuň köçelerine çykyňda olara şäheriňizde ayagymyza ýapyşan tozany da size garşy kakýarys. Emma şunu bilin, Hudaýyň şalygy golaýlandyr diýin. Siz aýdýaryn, Kıyamet günü ol şäheriň ýagdaýy Sodom şäheriniň ýagdaýyndan has beter bolar. Dat günüňe, ey Horazin! Dat günüňe, ey Betsayda! Sizde görkezülen gudratlar Sur bilen Sidonda görkezülen bolsady, onna olar bir eýäm jul geyinip, kül üstüne oturup toba ederdiler. Emma kıyamet günü siziň ýagdaýyňyz Sur bilen Sidonyň ýagdaýyndan has beter bolar. Ey Kapernaum! Sen arşa göterilerini öýdýärsiňmi? Ýok, sen dozaka taşlanarsın. Sizi dinleyen meni dinler. Sizi ret eden meni ret eder. Meni ret eden bolsa meni iýbereni ret eder. Onsoň şol 72 şägirt uly şatlyk bilen dolanyp gelip, "Ey ağa, seniň adyňy agdanymyz. Arwah jynlar hem bize boyun bolýarlar," diýdiler. İsa olara, "Men şeytanyň gökten ýyldyrym ýaly bolup aşagy inenini gördüm. Men size ýylanlary, içýanlary we düşmanyň ähli güýjüni depelemäge ygtyýar berdim. Hiç zat size deper ýetirmez. Şeýle hem, siz erbet ruhlaryň özüňize boyun bolmagyna dälle, atlaryňyzyň gökte ýazylmagyna begeniň," diýdi. Şol wagt İsa mukaddes ruh arkaly şatlanyp, "Ey atam, ýeriň we gögiň hökümdary, seniň bu zatlary akyldarlardan, düşünjelilerden ýaşaryp, çağalara aýan edeniň üçin saňa şükür edýärin. Howa, atam, bu seniň isleňmi? Atam ähli zady maňa tapşyrdy. Ogly atadan başga hiç kim tanaýan däldir. Atany da ogullan we ogluň onu aýan etmek isleýän adamlaryndan başga hiç kim tanaýan däldir," diýdi. Soňra İsa şähertlerine ýüzlenip, olara aýratyn nygtap, "Siziň görýän zatlaryňyzy görýän gözler nähili bagtly. Size şunu aýdýaryn. Köp peýgamberler we paçalar siziň görýänleriňizi görmek islediler, emma görmediler. Siziň eşidýänleriňizi eşitmek islediler, emma eşitmediler," diýdi.